Zilzal suresi. Zilzal suresi Medine'de inen sürelerden ol 8 ayetden ibarettir. Süre adyny ilkinji ayetde alan we yer titreme manysyn anladyan zilzal sözünden alandır. Bu sürede kıyamatyň öň ýanynda boljak güýçli yer titremesi, soň hem ähli ölüleriň mazarlaryndan çykyp berjek hata barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allahyň ady bilen. Yer güýçli titräň wagty, yer öz aşagynaky ähli ýüklerini çoğdurup daşyna çykaran wagty, insan öz-özüne näme bolýarka diýen wagty, ine şol gün yer üstünde bolup geçen ähli zatlary habar berer. Tebe Perwerdigary oňa bulary wahy eder. Ine şol gün insanlar eden işlerini görmek üçin madarlaryndan çykyp bölek-bölek bolup gelerler. Kim derre mukdaryna hayır eden bolsa onuň peýdasyny görer. Kim hem derre mukdaryna şer günah iş eden bolsa onuň ziýanyny görer.